Qara Seyitliýew 1915-nji ýylda Ahal vilayatynyň Bäherdin etrawynyň Garagan owasyna dogulýar. 1929-njy ýylda şol wagt Aşgabatyň Boğulýymçyk tehnikumyny okuwa ýerýär. Tehnikumy 1933-njy ýylda üstünlük tamamlap, Gyzlara şäherindäki işçileriň mektebine mugallim bolup dähmet ýoluna başlaýar. 1933-njy ýylda Qara Seyitliň ilkinji ýadan okuwçygy diýen goşuty, ilkinji gerek şol çapdan çykan goşularynyň biri. 1937-nji ýylda Qara Seyitliýew Azerbaýjanyň Baku şäherindäki ýokary okuw jaýyna dil edebiýaty ugrundan okuwa ýerýär. Şahir Qara Seyitliýewiň Goşular toplum kitaby 1940-njy ýylda ilkinji gezek neşir edilýär. Şahir Qara Seyitliýew özüniň ýaşan döwründe diňe bir şahirlik bilen meşgullanman, ol talapkar ýoldaş hökmünde görkezýär. 1963-njy ýyldan ta ömrüniň ahyrına çeldi Şahir Qara Seyitliýew. Hatta 1971-nji ýyla çeldi Türkmenistan Medeniyet Ministri wezipetinde de işleýär. Qara Seyitliýewiň dörejiligini watan söýjülük, insanperwerlik, Qara Seyitliýewiň dörejiliginiň içinden er şarkaç bolup geçýär. Pevride ne gören bar ne şayat, ille bar bir rawayat. Pevride öň bir owadan gyz bolupdyr diýerler. Ýanaklary naryaly, beýik şu çynaryaly, serbigamat perilerden uuz bolupdyr diýerler. Pevride gyz şol wagt seniň beren dagyňa, gün görünmez bagyňa düşşek bolsaň dağa çapyp, duşşek bolsaň ýol tapyp, şu dere bir ýodajyk iz bolupdyr diýerler. Sen güleňde gün çykyp, garanqylyk çekilip, dargap bulutlaň bary, erap dağlaryň gary, bloklaryň şarlaşyp, ýylaklaryň parlaşyp, ýeriň ýüzi al ýaşyl ýaz bolupdyr diýerler. Sen alanda gam çekip, älime duman çöküp, tupanly ýerler şaglap, bulutlar güni baglap, ýazyň ýüregi sowap, güýz bolupdyr diýerler. Pevride sen gaharlanyp, gadabyňa çykanda, bulutlar çakışdyryp alasmana bakanda, gözleň yanar odundan ýıldırımlar çykypdyr. Gözleň gahar ýaşyndan ýagmyr syýlar akypdyr. Sen düşmany görüňde üýtgedipsiň libasy, at binip, gylyç çalyp, düşmanlary gyrypsyň. Sana sadyk bolupdyr atyň kılıjyň wepasy, dağlaryň täji gödel täç geýnip durupsyň. Şol sebäpden Pevride seniň şanyňa şaýat, öz halkyň taryhynda galypdyr bu rawayat. Häzirim sen adyň bilen ýaşaýar, bu ýerde owadan türkmen kurarty, bu ýerde barja zat owadan gaty, güllerim öňüňdek owadan gaty, gyzlarym öňüňdek owadan ören, bu ýerde barja zat öňüňden dören, bu ýeriň bar görki sana okşaýar. Maýa Quliýew adyna Türkmen Milli Konserwatoriýasynyň halifalary bilen Şahir Qara Seyitliýewi ýaşy ýatlamak üçin ýygnançlyk töhbetleşigine gatnaşan halifalar Türkmenistanyň halk artisti Maýa Quliýew adyna Türkmen Milli Konserwatoriýasynyň professory Ustad Aýdymçy hormatly Ilýas Ulsy Atageldi Garaýadyw. Şeýle-de Maýa Quliýew adyna Türkmen Milli Konserwatoriýasynyň halifa mugallymy, kompozitor, Türkmenistanyň sungatda atgydan işgäri Suhan Tüýliýew. Halifalar şol gepleşigimizde sizi hoş gördük. İlkinji söz nobatyny Suhan mugallim size bermekçi. Şahir Qara Seyitliýewiň goşularyny döredilen aýdymlar kän, şu kompozitorlaryň şol goşulan döredilen aýdymlary barada bir giňişliğin bize görüň berseňiz. Qara Seyitliýew bir ajaýyp şahir, görnükli döwlet işgär hökmünde tanýar. Ine Karaganyň özi sadan başy çykan soň onuň şol goşgularyny ýazanda da mene pikir etýän hiňlenip ýazandyrýan. Sebäbi onuň goşgulary şu özi-özünden sada gelip dur. Şonuň üçin onuň goşgularyna kän kompozitorlar sada ýazypdyr. Ine şol ýazylan aýdym sadlar hiç mahal könülmejek aýdymlar. Şonuň üçin şonu Karaganyň döwründe de bizim häzirki döwrümizde de aýdymçylar höwes bilen aýdýarlar. Onuň döredçiligi barada kompozitorlar bilen gatnaşygy barada aýdylanda ada tutulmaly halifa Daňatar Öwözow. Şol öz döwründe Daňatar Öwözow, Qara Seyitliýew, Hydrallan Urup görnükli bizim dirijorumyz. Şeýle hem Ustad Aýdymçy Hojaw Anna Durdiýew,
Olaryň ýanynda elmedama fortepianoda tadan darlyk etýän Vladimir Tapegen olar elmedama şoň aly bir dostlukly döredüçilik gatnaşykda bolupdyrlar. Ondan şol döredüçilik gatnaşygynyň esasynda bolsa bir näçe ajaýyp eserler dünýäge ýenipdir. Ine taňa teröwözüň döreden iri gowrumly eserler barada aýdylanda Kara Seyitliýewiň goşgusyna ol zähmet soňy rehnetdir. Vokal simfonik poemany ýazdy. Ondan başga da ol Adrian Şapşnik bilen aýny operany ýazanlarynda şol aýny operanyň librettasy Kara Seyitliýew bilen görnükli dramaturg Guseyn Muhtarow ýazdylar. Ine şol aýny operanyň programasynda Kara Seyitliýew bar. Türkmenistan'ın Maktumul adındaki Milli Sazda Drama Tiyatronu'nun edebiyat bölümünün müdürü, dramaturg, tercümeci, Türkmenistan'ın at kazanan medeniyet işgari Hudayverdi Yaşim. Özümün halipam, Türkmenistan'ın atlı şahiri, ustad dramaturg, gow tercümeci, Kara Seyitliýew hakkında ýatlap geçedim geliyor. Kara Seyitliýew diýilende Türkmenistan'ın görnükli şahsiyetleri gözüme geliyor. Sebebi Kara Seyitliýew Türkmen halkı için katı ulu işler bitiren adam. Kara Seyitliýew ustad şahir. Şu bolyan vakalara ören tiz yüzlenmeni başaran adam. Bir zadi ýatlasym geliyor. Türkmenistan'ın edebiyatının ve sünnetininin 10 günlüğü Özbekistan'a geçen mahalına sonra yüzlendi. Sen bilýänsiň goşguda ýekece bugün artık olsa şo goşgy bolýan näler. Şoň üçin şu giden wagtyň biz ýören wagtymyz ularda göýerilýän saz yerine düşmese bizim bar azamymyzyň yerine düşmedi bolar diýip şeýle tawşyrdy. Men diýjek bolýan şeýle talapkar, şeýle özüne adam döredip bilýän şahirdi. Kara Seyitliýew adamlar bag ekelin, bag ekmek wajypdyr diýerdi. Näçtaýda men şol Kara Seyitliýewiň baga goýan hormaty bizim bir teýigatymyzy gözelleşdirmäge goşonda hakkında aýdasym gelýär. Şu ýerde Kara Seyitliýewiň setirleri. Dünýeden gitmesen her kim bergidar, iň bolmanda bir agaç eksen ýadygar. Kimde kim bir agaç ekse ýadygar, dünýä kitabyny onuň ady bar. Şundan belli bolýaly, ol
gözel tebigatımıza has kuğunordu, begenerdi. Karaseyittif diyen adam yaş talantları, yaş aydımçıları, yaş sağdanları, yaş artistleri gözleyen adamdı. Medeniyetimiz için ulu iş bitiren adamdı. Karaseyittif değilsen insanperver şahirdi. Ne bir vaka yadıma düşüyor. Türkmenistan'ına Beyazkeşik ilan edildi. Şu Beyazkeşik'te Kara Şahir'in yazan eseri 3. bayrağı aldı. Benim yazan eserim olsa 1. bayrağı münasip oldu. Benim utanıp, çünkü gözüne görünü bilmeyen Şahir'i görsem kaçıp geçmiyordum buradan, onun beni tuttu. Ondan gel sen, ben yanıma gelip, yanına çağırdı da, sen utanma dedi. Bir vakitler bizim yanvaçların vakitlamaz 1. bayrağı attık dedi. Halifelama sonra 3. bayrağı münasip oldu. Vakit gelir, sen 3. bayrağı alarsın. Sen yetiştiren şagirdlerin 1. bayrağı alır dedi. Esası gep nemedi? Şahir yetiştirmekte, dramaturg yetiştirmekte, şagird yetiştirmekte dedi. Sen öz şagirdini sonuna kuvanordun dedi. Sen kaçıp görme, ben sana kuvanyan. Doğrudanım, şu zatlarına seyrede otursak, şuun kuvun halife şagirdlik yolunun ösmöğünü getirir. Karaseyittif, bağvanın gıydı, çopan oğlan, kümüş kapırcık, Zahan, vakı diriler yani eserleri yazdı. Şunun Zahan diyen piyasasının Türkmenistan'ın edebiyatının ve sunwatunun Moskva'da geçirilen 10 günlüğünü oyun olmağı bir Karaseyitliğin katı ulu dramaturgluğunu şayatlık ediyor. Şiirde ben ilki bilen Karaseyitliğin Dağıtarıgöz filan yankı dostluğunun Karaseyitliğin sonu en seme aydın koşullarını düzüp verenin şayadı oldum. Misal için Karaseyitliğin filan Dağıtarıgöz'ün yazan Pövrü'de Tezevül Dneprin kenarına Leyla yani aydımları Türkmen aydımçılarının repertuarından düşmediler. Babasında gördüm ödüney, bir maral kurt kıydı güldü de gitti. Gödel gördüm kurt kıydının nedeni, nedene güldü de gitti Leyla. Nedene güldü de gitti. Kalbimin tarını saldı da gitti Leyla. Güldü de gitti Leyla. Vah güldü de gitti Leyla. Bağban kurt kıydının adıdır Leyla. Şolmaral aklımı aldı da gitti. Aşık yüreğimde şadiyan Leyla. Şolmaral otlara saldı da gitti Leyla. Nedene güldü de gitti. Kalbimin tarını saldı da gitti Leyla. Güldü de gitti Leyla. Vah güldü de gitti Leyla. Leyla şatlanan da güller içinde, bağıra doldu da gitti. Aklım hayran bolup onun karşına, aydımın dağlara doldu da gitti Leyla. Nedene güldü de gitti. Kalbimin tarını saldı da gitti Leyla. Güldü de gitti Leyla. Vah güldü de gitti Leyla. Nedene güldü de gitti. Kalbimin tarını
saldı da gitti lila, güldü de gitti lila, vah, güldü de gitti lila. Karasettiğif diyen adam dige bu tanatara öz filan den. Beyleki kompozitörler bilen ıstaşıklı işledi. Karasettiğif Çar Nuri foto en seve söz yazıp verdi. Türkmen medeniyetine, sunutuna, şaircilik sunutuna, dramaturgiyasına, ulu koşun Karasettiği yağıttaman geçip olmaz. Karasettiği yağıtlarında dine bir yekece zadi aydayın Bağvanın kıyızı diyen Aydın Sazlı piyasası için onu baka verip bulur. Sebebi sol piyasasını son Velasmedov saz yazıyor. Sol Aydın Sazlı eserem şuna çenli yanlanmaya. Kara şahir en bir akıllar, en bir paykaslı şahirimiz Magtumula katı onu hormat koyurdu. Her gün irden işittine gaydamda degip geçen Magtumula'nın yanına. Onun adını yanlandırıp aydımda beyik heykel kurduk onun şanına. Magtumulu Prag'ini görenler dünyada mün yıllap yaşayacak yali. Arman yok dünyada onu görenler, men kime vermeli iş bu tavali. Magtumulu'nun niçik adam bolanını bugün yaşayanlan birem bilenak. Her kim aydiyar arzuğunna bolanını, onu görenleri görüp bolanak. Meşhur şahir, meşhur zergar olsa da hiç zinete nakşetmeyendir şeklini. Ölüm onu dünyamızdan alsa da dünyamız saklaptır onun aklını. Akılından alıp çektik şeklini. Akıllar erlerin aşıkları biz. Güller bilen bedep onun heykelini. Uvanç bilen saklar yaş nesillerimiz. Kara şahir, şahirim deyip boşluğa, sol koşka Sakcepparov saz yazdı. Şey diyeyim, şahirim deyilen aydım dünya elini. Sol şahirim aydımı, şun kuğunum Türkmen dinleyicilerinin kulağına hoş avaz olup yanlanıp durunur. Neyinli kıydın melek melek kanani Mağtım kuli çıkan ermadi yadından Yazan nasıyliyim şım akbalani Kağızlar tutar Telepim seni asmadan tutup geçti senin yüreğime ot yakıp her nala çeken dağlara bakıp dağlar paylanır sen feryadından yandın gariplerin ağır halına yandın iyidin günün şum akbalına her sözünden tanıtıp dünyanın malına İl umut gözledi senin adından Gambadasın o şeyden de armanlı Pelek bir bakmadı geri derman
zamana zalimdi oli permanli takmasan da sarsan eymadi badından çağır gelsin nemli kıyılhan sana Yeterin boyuna çaptan keyrana Buğanın gül atan Türkmenistan'a Kan faylar çakıyıp bütün yadından Tutarım dil açtın sen şehrin atından Türkmen medeniyetine hormat koyan kahraman arkadağımıza, hormatlı prezidentimiz arkadağlı serdarımıza köp sağ olsun aydiyan. Zani sağ olsun, tutumlu işlerim ravaç olsun. Taňatar Öwödüf özüniň oratoriýasyny ýazanda şol oratoriýanyň hem edebi esas hökmünde Gara Seyitliýewiň goşgulary ulanylyp, ondan şol göwrümli eser üçin Taňatar Öwödüf şeýle hem onuň şahyry hökmünde Gara Seyitliýewiň Matumul adyndaky döwlet bayragy berildi. Ene şonuň ýaly iri gowrumly eserleri döretdiler. Gara Seyitliýew bilen döretçilik gatnaşygynda. Ondan başga da şol kitaplarda ýazylyşyna görä Taňatar Öwödüf Gara Seyitliýewiň goşgusyna ýüze golay aýdym ýazypdyr. Hiç mahal könülmejek aýdymlaryň biri Gara Seyitliýewiň goşgusyna ine Çary Nuruýew, Näzlim Uzmaňa, Recep Gutlaýew, Daň Şemaly so estrada aydımçılara maydalar onu Hıdır Allah'ın oruf olaryň dostlarynyň biri şat watanmyň aşygy men hiç mahal könülmejek aydymlar Gara Seyitliýewiň goşgusyna döredilen eserler. Biz taryhdan bilýär Gara Seyitliýew şo Hindistana iş tapary bilen gidende şo taýda ol şo Hindileriň temasynda bir näçe goşgular döredipdir. Ine şo goşgularyň esasynda da Bayram Hudaýnazarow 5 aýdymdan ibaret toplumy döredipdir. Olardan başga da ine biziň mukamçy kompozitorlarymyz Sahy Jepbarow, ýa bolmasa Ata Awliýew, ýa bolmasa ine Öwezgeldi Tekaýew, şolaryň hemmesi Gara Seyitliýewiň goşgularyna ençeme gowy aýdymlary döreden şahsiýetler. Häzirki döwürde de Gara Seyitliýewiň goşgulary Türkmen Milli Konserwatoriýasynyň talyplary tarapyndan elmedama şol sapaklarda ýerine ýetirilýär, konsertlarda çykyş edilýär. Ine şeýdip şol Gara Seyitliýewiň goşgulary ören ajaýyp hem hiç mahal könülmejek aýdymlara esas bolan
Gara Seyitliýewiň dörejligine hakykatdanam şoň goşçularyna saralanmadyk kompozitor ýok diýsek hakykatdan daş düşmesek gerek. Ir döwürde Aşravanyň höjjetligi diýip kino düşürildi. Ine son Aşravanyň höjjetligi kinosyna Andrei Babayev diýen kompozitor saz ýazyp, şonda söýgülüýümiň gözleri diýär. Ine sol söýgülüýümiň gözleri aýdamy hol başga ýurtlarda da estrada aýdymçylary, ine Batyr Zakirowyň aýdýanyny bilýän şol aýdamy, Murat Sadykow, kän aýdymçylar şol aýdymlary höwes bilen ýerine ýetirip, ine de şol Gara Seyitliýewiň kino janryna ýazan goşgularynyň aýdym görnüşdäki ýaýwanlanmasy diýip hata edýän. Şahir Gara Seyitliýewiň dörejligine şoň goşgularynyň aýdyma ýeňilligini dogry elek geçdiňizde. Şahir Gara Seyitliýew diýilende hemmämizden bir diňe şahir gödüňine gelen noktaýynda. Şu kompozitorym gödüňine gelýär. Ol bir neme dramaturg gödüňine gelýär. Köp taraplayın sunugat gökili. Sözümüz gowy bolmaz ýaly daňatar gödüň sadyna, Gara Seyitliýewiň sözüne Türkmenistanyň halk artisti, ustad aýdymçy Hoca Wany Durdyňyň ýerine ýetirmegine baglyqçynyň aýdym diňläýin. Şehlesini gel, mabudinle dökünle, aktuşları, yaşlılaşlara, dinle kana takanla, min tıkarını, kana tatsum, gönül kalbin boynuna, uvan yarın tolkunlarım, balıklarım oynuna. Dolar benim kurlarımı zırhlı balıklar, altın balık, gümüş balık, yerli balıklar, balık mahi, bekle dakika, şafak balıklar, gerçi kızıl, yakutla şafak balıklar, taşı kümü şapkasıdan, karda balıklar. Lezzet verir şarap ile çarda balıklar, lezzet verir şarap ile çarda balıklar. Balıkçı meney buruk nehrine, suda kayda tutandan, Takdimleri kalbunları gel, kalbundan ey her yandan. Balıkçı meney balığına ol, balık kimini yüzüyerim, temini balıkları dilim dilim dilim. Dolar benim turlarım türlü balıklar, altın balık, gümüş balık, yerli balıklar, adat mahi, bekle takkal, şafak balıklar, gerçi kızıl, yakutla şafak balıklar, taşı kümü şapkasıdan, karta balıklar. Lezzet verir şarap ile çarda balıklardan, lezzet verir şarap ile çarda balıklar. Bulut geçere, tufan geçere, udaşın kalkın yayıllar. Koda kattire, yürüyedine gel, kemiseyi sefle sayıllar. Bana söndele çıkararın o, al şerapli torbanı, pişir yarın lezzetli de sordu balık çorbanı. Dolar benim turlarım özürlü balıklar, altın balık, gümüş balık, yerli balıklar, adat mahi, bekle dakika, şafak balıklar, gerçi kızıl, yakutla şafak balıklar, taşı kümü şapkasıdan, karda balıklar. Lezzet verir şarap ile çarda balıklar, lezzet verir şarap ile çarda balıklar. Ataylı Halipa inni söhbetde şu siz bilen dowam edäsek, sizin aýdym goruňyzda, sizin tejribeňizde Gara Seyitliýewiň goşulan dördilen aýdymlar bar. Şular barada bir giňişliň görüň beräýseniz. Gara Seyitliýew
Ýa-ki Dağatar öwedi. Vladimir Sapegin, Hozawanna durdy. Bular güýçli öz döwrüniň gaty beýik adamsy. Radiodan häli şimdi bir çağı wagtlamaly. Aydalar da şol aydymlarda. Ol aydymlardan radiony kulağymyza goýup dinleýärdik. Gaty bir söýüp dinleýärdik. Şol bizemden şu aydym sağa getiren şol aydymlar, şo heňler bolmagda mümkin. Ol ýaşyk döwürde gaty bir söýülip dinlenýän aydymlar, ýa-ki Suhan Mollumyň sanar aydymlary, Şahir Garataytly Dağatar bilen, Hydyr Allahnur bilen, Sapegin bilen ýa-ki Hozawanna durdy bilen şolar bilen tataşyp bile üýüşüp ýazylsa, her kim öz pikirini atsa, goňgulýada eser döremek üçin. Hawa şeýdip olar belli bir döwürde bir bütün Türkmen halkynyň ýa-ki saat älemini, Türkmen halkynyň ýaşlaryny, Türkmen nesilini öz saadlary bilen, öz sözleri bilen terbiýeläpdirler. Ol aydymlar häzir küneçeni goňgörlüp, söýülüp dinlenýän aydymlar. Şol aydymlaryň köpüsini özüme aýdýan asyraň höçetdäki aydymlar bar. Ya bolmasa ýa-ki Dilberjan bir ýetgeşik. Ama ýürekden çykýan bir gaty bir inçelik bilen, söýgü bilen dören eserler de. Ol şo döwürde üçlük bolup durlar da, üçlük bolup döredip aýdypdyrlar. Benim ýa-ki Nurhal Mehmet bilen Gurban Adar bilen tanış bolup şolar bilen döredijlikler dowam edildi. Sebäbi öňden gelýän däp desur ýene de şol dowam edildi de bizde de. Ýa-ki Nurhal Mehmet bilen Gurban Adar edip bilen bir näçe aýdymlar döretdik, bir näçe aýdymlar aýtdyk. Şol döwrüň garatytlygyny, Dağatar öwedini şolara amtalyp edilen işler de şol. Ol aydymlara mana şuň küneçenem danym ýanglanýar. Şol aydymlar, şol kompozitorlaryň, şol şairleriň edikden zatlary biz üçin bir badalyga boldy da. Şolaryň danym dowamy ýaly bolup gitdi ýa-ki. Nurhal Mehmet bir
Maralcan bir roman da Hüseyin Muhtarov'un sözüne. Etdiler atarıwdyň dowamy ýaly bolup gitdi. Bu zatlaň özi elmedama birekden geçýär. Halifa şägirtlik diýen tödüň mansam şonda mukadiyana. Türkmen halkynyň ýa-ki söýgüsini gazanmak, Türkmen halkynyň ýa-ki isleýän zatlaryny, ýüregindäki zatlaryny gowgap şoňa aýdyp bermek, olaryň halkyndan şonu kabul etmegi gatı bir ullahan datdy. Hatap edýän. Türkmen milletiniň ömrüne ýadyndan çykmajak eserler goýup gidildi. Endi biziň geljekki ýaşlar biziň taliplerimiz bu zatlary hemmeden öwrenmeli. Her döwrüň öz aýdymlary bolýar. Häzerlik çykýar. Ýöne şol hökmani suratda köküňe gitmeli. Elmedama ata-babaňdan gelýän däpde surlar, kuş depdiler, läleler, tanslar, aýdymlar şu zatlardan alypdan şolar ýaly beýik eserler döredip dururlar. Ben gaty goňýan men özüm bagtly hasap edýän solar ýaly döwürlerde, solar ýaly gödel eserleri dinläp, şonuň danym dowamy ýaly bolupdan menem şunu köneşeni aýdymlar aýdyp geldimde. Biziň geljekki ýaşlamada da arzuw edýär solar ýaly eserler, halka ýakyn, halkyň ýüreginiň turýan eserler bolmagyny hormatly prezidentimize ömrünün uzak bolmagyny arzuw edýär. Ömrü uzak bolsun, jany sag bolsun. Ýurt derejesinde, dünýä derejesinde her günkü çözülýän meseleler elmedama amalaşdyn, jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun. Hormatly prezidentimizin janynyň sag bolmagyny, il ýurt bähwetli alyp barýan ähli işleriniň rowaşlanmagyny arzuw edýärin. Halifalar gepleşigimizde gelip beren söhbetleşdiğiniz üçin köp sag bolun. Ömrüň uzak bolsun, janyňyz sag bolsun. Bundan beýlekde size sungat äleminde dörejlik işleriň rowajlanmagyny tüsüreňizden arzuw edýäs. Türkmeniň beýik sungatynyň hak howanlary hormatly prezidentimize köp sag bolsun aýdýas. Jan sag bolsun, ömrü uzak bolsun, il ýurt bähwet alyp barýan işler hemişe rowaşlyklara betlendin. Gepleşigi alyp bardy Maýa Kuliýew adyndaky Türkmen Milli Konserwatoriýasynyň ilmi şäheri Sapar Saparov.